Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlarımız soraptırlar. Bir videoda zenanlar bir ahunun yanına barıp elini sipalap yüzlerine silyalar ve ol ahunun elini oşayalar. Şu hareket durusmu deyip soraptırlar. Musulman doganlar İslam'da birine namahrem zenan ve erkeğin elleşip salamlaşmağı, zenanın özüne nämahrem erkege elini degirmegi we erkegiň nämahrem zenany elini degirmegi haramdyr. Hatta ınsarın musulman doganlar İslam'a gora nämahreme el degirmek däl, nämahreme artykmaç seretmek, nämahreme sinlap durmak dogry däldir. Kur'an-ı Kerim'in Nur surasının 30. ayetinde Allah Teala bu barada diýär: "Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ve yahfazu furucahum." İman eden erkeklere ait gözlerini saklasınlar, nämahremlere harama seretmekten saklasınlar ve namuslarını gorasınlar diýär. Ve bu ayetin ýanyndaky ayette Nur surasının 31. ayetinde musulman zenanlar hakkında Allah Teala diýär: "Ve kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna ve yahfazna furucahun." İman eden zenanlara da, musulman zenanlara da ait gözlerini saklasınlar. Yani nämahreme harama seretmekten saklasınlar ve namuslarını gorasınlar diýär. Hususanam nämahreme el degirmek barada hadislere seretsek musulman doganlar, hut Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in özü bunu bize açıklap aydypdyr. Tabarani'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La an yut'ana fi ra'si rajulin bi mihyatin min hadidin hayrun min an yamass imra'atan la tahillu lahu." Bir erkeğin kellesine iňe kakylmagy elinin özüne halal bolmayan nämahrem zenany degmeginden hayrlydyr diýär. İmam Malik'in Muvattasynda, İmam Ahmed'in Musnadynda we başga da hadis kitaplarda gelişýärli haçanna sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna beyat, kasam berenlerine elini tutup beyat edýärler. Yani kasam içýärler. Şonu zenan sahabalaram beyat etmek üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna gelip elini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme uzatjak bolanlaryna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Inni la usafihun nisa." Men zenanlar bilen elleşmeýärin diýär. Bunlar musulman doganlar hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini öpdürmek, özüni ýüze sildirmek, zenanlara özüni sipalatmak aňyrda dursun. Näme diýär? "Inni la usafihun nisa." Men zenanlar bilen elleşmeýärin diýär. Kim diýär? Insarın Peygamberimiz, peygamberlerin en hayırlısı. Allah tarapyndan günahlardan goralan, saylanan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men zenanlar bilen elleşmeýärin diýär. Sahih Buhari we Muslim hadis kitaplarına gelen beyat baradaky hadista Aişe radıyallahu anha enemiz diýär: "Wallahi ma massat yadu Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yadu imra'atin qat gayra ennehu yubayihunna bil kelam." Aişe enemiz kasam içip aýdýar. Wallahi Allah kasam bolsun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eli hiç açan nämahrem zenanyň eline degmedi. Ol zenanlardan sözlü kasam alardy diýär. Yani musulman doganlar, sahabalar gelip Peygamberimizin elini tutup beyat edýärler, kasam berýärler. İslamyň hükümlerini berjay etjekdikler barada, Allah'a şirk koşman bir Allah'a vadet etjekdikler barada Peygamberimizin elini tutup kasam berýärler. Emma sahaba zenanlar gelip beyat edenlerine sözü bilen şu zatlary kabul etdim diýärler. Peygamberimizin sözlü şu zatlara şayat boldum diýip beyatlaryny kabul edýär. Ellerini tutmayan eken. Diýmek musulman doganlar dinimizin hükümlerini gowy öwreneliň. İslamda birine nämahrem zenan we erkegiň elleşip salamlaşmagy, zenanyň özüne nämahrem erkegi elini degirmegi we erkegiň nämahrem zenany elini degirmegi haramdyr. Hatta el degirmek däl, nämahrem zenan erkekleriň birine gereginden artyk seretmegi dogry däldir. Başga bir şu meselede bellemel zadymyz musulman doganlar, diniň hükümleri depelenip durka, diniň hükümleri ütgedilip durka, hiç kimin göwnüne, pikirine seredilmeýär. Haka aýtsam maňa näme diýerlerkä diýilmeýär. Men dogryny aýtsam meni ýigrenerler diýilmeýär. Ýalňyş gurlayan dilli şeytanlar, ýalňyşy görüp dyman dilsiz şeytanlar diýär. Musulman adam ýalňyşy gördümi şonu açıklamaly, beýan etmeli, usuly bilen, ýoly bilen, delili bilen. Emma batylyň garşysynda dymyp dursaň, sesini çykarmasaň dilsiz şeytan bolýar. Unusyň nämahrem zenanlara öz elini sipaladýan, nämahrem zenanlara elini öpdürýän ahun bozuk ahundur. Asly bu hile adamlara ahun diýmek dogry däldir. Ahun sumak diýilse has dogry bolar. Bu hile adamlar diniň hükümlerini bozýan adamlardyr.
zenanlar. Adaty bir insan araq içse, çilim çekse ýa-da başga bir haramlyk etse, musulman doganlar günäsi özünedir. Dine ziýany ýok. Emma bu hili sakal goýup, selle sarap, don goýup özüne ahun diýip ýörenleriň edýän haram işleri, bidgatlary islama ziýan berýänler. Sebäbi jahil adamlar görüp bu hili essen bolýan eken, ahun etdi diýerler. Şeýdip diniň hökümleriniň bozulup ütgedilmegine, ütkap gitmegine sebäp bolýarlar. Önsörüm zenanlary elini öpdürmek bu Hristiýan poplaryň, Hristiýan ruhanylaryň adatydyr. Özüňizem gözläp göräýin. Hristiýan dini adamlar durýarlar, onsoň şol zenanlar gelip şonuň elini öpüp gidýärler. Bu ahun mollan elini nämehrem zenanlara öpdürmek islamyň haram eden zady we Hristiýanlaryň adatydyr. Hristiýan poplaryň, Hristiýan ruhanylaryň adatydyr. We bu hereket bu kişiniň akidasynyň bozuklugynyň alamatydyr. Dünýäň ýeresinde bolsa bolsun bir ahun molla, ahun pir diýip heleýlere elini öpdürýän bolsa musulman dogan bille goýay. Ol adam düşünjesi bozuk ahundur, ahun smokdur, pir smokdur ol. Diniň hökümlerini depeleýän adamdyr. Özüni şeýle bir ütköşük mukaddes adam görýär, özüni götürdüp Peýgamberimiziň etmedik işini edip zenanlara elini öpdürýär. Bu akidasynyň bozuklugynyň alamatydyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ähli peýgamberleriň haýyrlysy, iň üstüni, ma'sum, günahlardan goralan, Allah tarapyndan saýlanan peýgamber elini zenanlara öpdürmändir, elletmändir. Sen kim elini zenanlara uzadan bolup elini zenanlara öpdürýän? Ya sen özüň peýgamberden hem üstün görýänmi? Ahun molla däl, adaty akylly musulman şüpheli zatlardan, fitne fesady sebäp boljak zatlardan uzak durmalylar wagtynam şu döwürde. Emma bular ýylyň ortasynda durup utanman, bihaya elini zenanlara uzadan bolup elini okşadyp ýör. We önsörüň musulman doganlar we öz zenanlarynyň başga nämehrem erkegiň elini öpmegine, başga nämehrem erkegiň elini tutmagyna, başga nämehrem erkek elini degirmegine razy bolýan kişilerim deýusdur. Şu hili zenanlara elini öpdürüp ýören ahun smoklar dini ýykýan ahunlardyr. Bu hili adamlaryň musulman doganlar sellesine, sakalyna allanmaly däl, gataga bolmalydyr. Bilmeýän insanlar bulardan äge etmelidir. Öňkü derslerde de aýdyp geçdim musulman doganlar. Musulmanlar gözüňizi açyň, sada bolmaň, ahun pir diýilse güsürdüklap ýörmäň. Ahun var din dikel diýe, ahun wa din ýykýa. Ahunlaryň musulman doganlar gowsy wa erbedi wa şu Türkmen sahraly bidgatçy ahunlaryň musulmanlaryň namysy bolan zenanlary barada kän dine ters hereketleri wa bu arada öňe aýdyp geçdim. Biri okap berjek diýip nämehrem zenany elde görüp ýör, soň sesi orta çykyp maskara bolup ýör, ullokan tagfir näme diýip ýörlen kişi. Ene bu plan kary diýilýän 4-5 derste gurrun etdik. Pir smok ýanyna baran zenanlar bilen öz arasynda mata oklap, buruja zenanyň eline, buruja öz eline. Zenanyň oňundan oturan kakos ýemellär, banan ýemellär diýen bolup nämehrem zenanlar bilen surata düşüp ýör. Milletem şoň ýüzünde kör ýalak ahun pirjan, karjan diýip ýüzüne düşüp ýör. Dinini öwrenmeseň şeýle bolýar. Şular dini bozyan bidgatçy bozuk ahunlardyr. Halasalaram, halamasalarym bize haqqa aýdýas. Borjumyz, boynumuzdan amanat aýrýas. Şular dini bozyan bidgatçy bozuk ahunlardyr. Jöwlap, ağlanjyrap, owadan urlanlaryna allanmaň. Şulara allanyp ýören doganlarymyz gözüňizi açyň, oýanyň, allanmaň. Nämehrem zenanlary elini öpdürýän ahun smoga gidinde soraň. Peýgamber zenanlary elini öpdürmändir, elini elletmändir. Sen näme üçin peýgamberiň etmedik işini edýän diýip soraň. Allah Taala bulara hidaýet etsin we bulara allanyp ýören doganlarymyza oýanmak nasip etsin. Alhamdulillahi rabbil alamin.